Salowmaleýkim agam. Myrat aga, bagt toýuň dam bize menä nesip edenden kursdaşlar bolup geldik. Bilbil Myrat, Bilbil joram hem komnatdaşym, hem kursdaşym, hem joram. Dünýäň iň bagtly ýaşlary bolup ýetişmegiňizi, ýaşamagyňyzy haýyşt edýän. Aljyraýada menden. Aljyrama, aljyrama gyzym, aýdyber, aýdyber. Öz ýassygyňyzda köpelmegiňizi Alladan arzuw edýän. Men size sungatda, medeniýetde, söýgüde, durmuşda, bagşyçylykda, beýiklikde ýassygyňyz bile garramagyňyzy ýene bir gezek arzuw edýän. Size men şeýle bir begenýän siziň bagtyňyza. Agtyk bolýan bagyşlaň. Aljyraýada menden. Galanyny tans edip dowam eder. Kän gürläp bilemok. Myratjan bagtly bol agam öz owadanlygyň ýaly elmydama durmuş. Jigim, bar öýe gaýdyber sen. Bir öýe baryp ýatla, ondan soňra geläý bolýamy?